Türkmenistan'ı televizorda görkezen aklar şu Suriýany alandan habarlaryny görkezen aklar. Men imoda parça görüp otyrum şu yerden görenler bar da. Gyzma diýip bu nirde boldy Türkiýede mi diýe. Ýok diýdim Suriýalılar watanyny gazandylar diýdim. Eywa gowdugyny diýip şey diýe de käşke bizem şeýle bolsak gazansak bizem bir eşerede çyksak diýerler. Meň çağalarym Türkmenistan içinde oturup şey arzu edip oturýarlar. Beýleklerim arzu etmeli. Dogrudanam şey etmeli, biz watanymyzy gazanmaly diýmeli. O neme saparaklyň ol adam gepliýe o düzeltip bersin. Halmurad ağa gepliýe bu düzeltip bersin. Ya Tuğçe hanım düzeltip bersin. Dört adamın elinden näme gelýär? Yol görkezdi bize. Hemme zady ýoly çyzdy, biz ýöremäni oňarmaly. Türkmenistanyň halky da dinlemeli, öwrenmeli, her kim biri-birine ýakynlaşmaly, şeýt watanymyzy gazanmaly. O her kim men çağalarıma azar berdi, "Vay men geplemäýin" diýip otursaň, onu oturup beriň ömür boýy. Häzir sen oturýan eginiň gysyp, ýene bir 10 ýyldan soň sen çağalaryň oturýar, sen o aktyklaryň wartyna çel Türkmenistan ýene zat galmýar. O talibanlar, zelanlar nähile diýer? Üstüne neme prostyn neme dip geyip göründirler. Gözünü yol ýörende görer ýaly diňe deşik goýupdyrlar. Ana şonu ýaly biziň aktyklarymiza gezek gelende Türkmenistan şonu ýaly bolýar. Onuň üçin hemme oňa wakyp zeýrenip aglap, muňa wakyp zeýrenip aglap, maňa kömek et, men ýerim aldy, men çağam ketel diýmeli de ayaga galmaly, watany gazanmaly. Diýjeklerim şundan ibaret.